Ine, Pesach deyip adlandırılayan Petir bayramı yakınlaştı. Yolbaşı ruhanlar bilen Tevrat muallimleri İsa'nı öldürmeğin yolunu aktarıyardılar. Emma halktan korkuyardılar. Şeytan onkilerin biri bolan Yudas İskaryot'un kalbına girdi. Yudas yolbaşı ruhanlar bilen serkerdelerin yanına barıp İsa'nı nädip olaryň eline salyp berjektigi barada maslahatlaşdy. Olar hem begenişip ona pul bermäge razy boldular. Yudas olar bilen ılalaşdy we halk ýok wagty İsa'ny olara tawşyrmak üçin amatly pursat peýläp gezdi. Pesach janlysynyň soýulýan güni, ýagny Petir bayramy ýetip geldi. İsa, gidiňle biziň üçin Pesach naharyny taýýarlaň, diýip Petrus bilen Yohannany iberdi. Olar, onu nirede taýýarlamamyzy isleýärsiň, diýip soradylar. İsa olara, şähere gireningizde küýdede suw alyp barýan bir adama sataşarsaňyz, ýzyna düşüp gidiňle onuň giren öýüne girin. Onsoň öý ýesine, muallim senden şähertlerim bilen Pesach naharyny ýer ýaly mihman otagy nirede diýip soraýar, diň. Ol hem size ýokarky gatda ähli zat taýýarlanyp goýulan giň bir otagy görkezär. Şol ýerde taýýarlyk görüň, diýdi. Olar gittiler we ähli zady İsa'nyň aýdyşy ýaly tapyp Pesach naharyny taýýarladylar. Nahar wagty bolanna İsa resullary bilen saçak başyna geçdi. İsa olara, men bu Pesach naharyny ejir çekmedimden öň siziň bilen bile iýmegi gaty arzu edipdim. Çünki Hudaýyň şalygyna Pesach naharyny iýmek üçin hemmämiz ýygnanýança men ondan gaýdyp iýmerin, diýdi. İsa eline bir käse alyp şükür etdi-de, muny alyňla içiň. Size şunay diýärin, Hudaýyň şalygy gelýänçe şeraby gaýtadan içmerin, diýdi. Onsoň çörek aldy-da şükür etdi. Onu döwüp şähertlere berip, bu meniň siziň üçin gurban edilýän bedenimdir. Muny meni ýada salmak üçin berja edin, diýdi. Şeýle hem nahardan soň şeraply käsäni alyp, bu käse meniň siziň üçin dökülýän ganym arkaly baglanyşylýan täzekdir. Ine, maňa haýynlyk etjek adam meniň bilen bir saçagyň başyny otyr. Hawwa, insan ogly öňünden bellenişi ýaly jan berer. Emma oňa haýynlyk edeniň halyna way, diýdi. Olar muny kimiň etjekdigini biri-birlerinden sorap başladylar. Olar öz arasyna haýsy birisiniň iň beýiktigi hakda jederleşdiler. İsa olara şeýle diýdi. Keseki milletleriň paçalary halklara öz hökmüni ýöredýärler. Ygtyýarly adamlary da özlerini himayatkar diýip atlandyrýarlar. Emma siz beýle bolmaň. Araňyzda iň uly iň kiçi ýaly bolsun. Baş tutan goý hyzmatkar kimin bolsun. Haýsysy has uly? Saçak başyna oturanmy ýa-da hyzmat edýän? Saçak başyna oturan dälmi? Emma men siziň araňyzda bir hyzmat edýän kimindirin? Başymdan geçiren synaglarymna meniň ýanymda bolan sizsiňiz. Atamyň meni paça belleýişi ýaly, men sizi paça edip belleýärin.
siz meniň şalygymna iý içersiňiz we tahtlarda oturup Israýlyň 12 tiresiniň üstünden qadylyk edersiňiz. Onsoň İsa sözüni dowam edip, "Ey Simon, Simon, şeytan sizi buğday ýaly sowurmak üçin diledi. Emma men imanyň kemelmesin diýip seniň üçin dilek etdim. Sen hem bir wagt öwrülüp geleniňne doganlaryňa kuwatlandyr" diýdi. Petrus, "Agam, men seniň bilen zindana da, hatta ölüme de gitmäge taýýar" diýdi. İsa, "Petrus, sana diýärin, sen bugün horoz gıygırmazdan öň meni tanamaýandyňy 3 gede gaýdarsyň" diýdi.